Şuunlar marly telekeçilerin ençemesi dukanlarda haritlaryny dolu boşadyp, olary hemişelik yapýarlar. Telekeçiler Türkmenistanda dowam edýän karantin çäklendirmeler sebäpli dukanlaryň işi bilen bagly ýagdaýyň nähili boljagynyň belli däldigini aýdyp, öz telekeçilik işi baradaky ruhsatnamalaryny hem tapşyrýarlar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 2 noýabrda Mardan habar berdi. Mar şäherindäki azyk we beýlek haritlary satýan dukanlar boşaýar. Şu gün şäheriň Şöhrat diýilip adlandyrylýan bazarynda we onuň golaýyndaky ýaşaýyş jaýlaryň aşagynda ýerleşýän dukanlardaky telekeçiler öz haritlaryny öýlerine daşadylar. Dukanlary boşatdylar diýip habarçy gurrun berdi. Adatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan marly telekeçileriň ençemesi Türkmenistanda dowam edýän karantin çäklendirmeleri sebäpli dukanlary ýapyk galynda, uly möçberde maddi ziýan çekendiklerini aýdýarlar. Şeýle-de olar ýurtda karantin çäreleri bilen bagly mundan beýlek näme boljagyny belli däldigini hem belleýärler. Biz dukanlarymyz üçin 6-7 aý öňünden kredit töläpdik. Ýöne karantin sebäpli haritlarymyzy satyp bilmedik. Munyň öwezini dolmak üçin döwlet tarapyndan kömek berilmedi. Indi dukanyň kreditini tölemäne pulumuz ýok. Hatda pulumuz bolaýanda da häzir hökümetiň näme etjegi belli däl. Şol sebäpden hojalyga ady haritlaryny alanymyz gowy diýip telekeçileriň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Bellesek türkmen häkimetleri ýurtda Covid-19 bilen bagly ýekejede hadisanyň hasaba alynandygy barada habar bermese-de mart aýyndan bäri karantin çäklendirmeleriniň ençemesini güýje girizdi. Onuň çäginde avia gatnawlary togtadylyp, sebitleriň arasyndaky hereket çäklendirildi. Dukanlaryň we bazarlaryň ençemesi ýapyldy. Telekeçiler şu günler köp adamyň öz telekeçilik işi baradaky ruhsatnamalaryny hem izyny tapşyrýandygyny aýdýarlar. Ýöne olaryň sözlerine görä salgyt gullugynyň işgärleri telekeçileri ruhsatnamalary tapşyrmazlyk barada yrmaga synanşýarlar. Şu gün irden saat 9 töwereginde şäher salgyt gullugyna baryp telekeçiligimi ýapyp bermeklerini talap etdim. Meniň ýaly telekeçiligini ýapdyrmaga baran adamlar kände. Şäher salgyt gullugynyň işgärleri biziň telekeçiligimizi ýapasy gelmän Moğolnepes köçesinde ýerleşýän Belaýet salgyt gullugyna baryp bu barada ruhsatnama almagymyzy aýtdylar diýip marly telekeçi aýtdy. Onuň sözüne görä Belaýet salgyt gullugyna baran telekeçiler resmiýlere biz telekeçi bolup bilemzok, sebäbi hiç bir haritlarymyzy satyp bilemzok. Biz her aý döwlete pul berip bilmeýäris diýdiler. Salgyt işgärleri şu günler telekeçiligini ýapdyrmana gelýän adam gatykän. 10 sany telekeçi bar bolsa 7-si ýapdyrmakçy bolýar. Emma gowy pikirleniň häzir ýapdyrsaňyz soň açmak gaty kyn bolar diýip bizi yrmakçy boldular. Olar bize iň bolmanda her aýda döwlete 30-40 manat töler ýaly edip ýazyp bereli diýip aýtdylar. Men ýok, her aýda 30 manat töläp bilmeýän diýip şuňa çenli hasapladyp döwlete bergimi zordan ýapdym diýip marly telekeçi habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk radiosu ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Mary Belaýet we şäher salgyt gulluklarynyň şeýle-de häkimliklerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Adatlyk radiosynyň habarçysy soňky günlerde Mary şäherinde ençeme dukanyň boşap galandygyny aýdyp, munyň dukanlaryň hakyky eýelerine hem oňoýsuz täsir ýetirýändigini belleýär. Dukan eýelerine her aýda arenda pulu gelýärdi. Häzir olar hem ýagdaýyň kyndygyny, hiç kimin kreditini dukan alasy gelmeýändigini aýdýarlar. Köp dukanlar satlyga çykarylypdyr diýip dukan eýeleri bilen söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Ýurtda Covid-19 bilen bagly ýekeje hadisanyň hem hasaba alynmandygyny aýdýan türkmen häkimetleri karantin şol sanda içerki gatnaw çäklendirmeleriniň möhletini uzaldyp, köpçülükde maska giymek talabyny güýçlendirýärler. Şol bir wagtda ýurt resmiýleri bu çäklendirmeleriň ilata ýetirýän täsirleri barada hiç zat aýtman gelýärler. Şeýle-de bu çäklendirmeleriň näçe adamyň işine täsir ýetirýändigi, olary döwlet tarapyndan maddi goldaw berilýändigi ýa-da berilmeýändigi barada hem mesele gozulmaýar.